Kıyın. Bu ýagdaýymdan baş çykarmak kıyın. Telim ýyllap düşünmedim men muňa. Käte sen kalbymy howadan ýakyn, käte-de ýat bolup görünýän maňa. Käte ýarty sözüň, ýekece nädiň dünýäm dolurýa, guş bolup uçýan. Käte-de buğzlaryň bölegi ödüň. Başarsam basymrak ýanyňdan gaçýan. Megerem şol pursat görünmän göze biziň aramyda sokulýar şeytan. Duýugy ten bermeýär pähimli söze. Şol pursatda çekýän puşmanly pagan. Kıyın. Bu ýagdaýymdan baş çykarmak kıyın. Düşünmedim, düşünmeýän men muňa. Käte seniň sesiň sesimden ýakyn. Käte-de ögürülýär dağ-dağ ýaňa.